بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا، وبالإسلام الحنيف دينا، وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، وبالقرآن الكريم حكما وإماما، وبالكعبة الشريفة قبلة، وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Huday Tebareke ve Teala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun nip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tehammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi ile kabul edip belki hemmemizin iki dünyası avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtumul İşan eydiye, Allah ýady bilen diri bolan del, göz ýymylmak bilen göňül ýatmaz hiç. Göňül bostanyna iman täzegül bir açylsa durar solup ýitmez hiç. Şayet sadece manasy bolsun, imana eşare ediýär diýeli. Emma kitaplar ýazsaň bolýar şu bir iki beytin içinde. Hudaý Taalaň ýady bilen bir ýürek direlse, yani iman kabul etse, iman getirse, imanyň çyrasy ýüreginde ýandy diýipdir. Kan üşmelenler vardır camiýede, çörekçide işýän, bir zat arzan satylýar diýse işýän, bazarlarda işilýär. Şu üşmelege baraňda hawaň açylýar, açylmaýar. Gaýgylaň def bolýam, def bolmaýar. Emma mescide üşäňde, juma namazy üşäňde, aýt namazy üşäňde Hudaý üçin üşmek bolýar. Şol adamlaryň da ýüreklerini çyrama, nur wa, şol nur bir-birine känelip kuwwet tapyp munawwer bolmaklygyna sebäp adamyň ýulmaklygyna. Allah ýady beren diri bolan del, göz ýymylmak bilen göňül ýatmaz hiç. Ýürekde Hudaý bolandan soňra uklanda desen Hudaý Taala bilen. Göňül bostanyna iman täzegül bir açylsa durar solup gitmez hiç. Bir adam ýüreginde Hudaý bilen ýaşajak bolsa, göz ýymylany bilen, ýatany bilen, dünýeden geçen bilen hemişe şol adamyň ýüregindäki iman ýanyp durmaly. Yani näme? Yani isi şey musulmanlar, bir Allah diýip geçse, yerin yüzünde geçeni bilen şoň yakan çyrasy kıyamata çellin bolup durmaly. Öz oğulgy ýüzünden bolmasa agtyk çawluklaryndan şo çıraň nuraniýetini hewz edip kıyamata çellin bolup durmaly musulmanlar. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Hada yawmu yanfa'us sadiqina sidquhum." Kıyamet bir gün ike adamın doğruluğu peýda berjek, başga zat peýda berjek däl. Gaw keplen bolsaň şo peýda. Dogry zatlar gören bolsaň şo peýda. Gaw zatlary iwiçkiňde dogurduran bolsaň, halaly raýat eden bolsaň şondan peýda. İbadetiňde, namazyňda diqqat duran bolsaň, şondan ma peýda. Bir ýerde bir dogurluk bolsa, şo dogurlukdan peýda we başga zatdan peýda ýok diýip Hudaý Taala şey diýýär musulmanlar. Men näme diýjek bolýan? Bir gecede siret-i şerifeň beter gurrungy kan, ondan çyn bir qysgaja mugaddama edip dersa qysgaja bolar ey musulmanlar. Ýöne pikiriňizde Allahyň durun, omda gurrunlar bardyr. Bir wagt 400 ýyl mundan önce Osmany ýylyň wagtynda, Döwlet Osmanyň wagtynda Türkiýede bir gaty Hudaý Taalaň dosy geçdi diye oňa Hazreti Aziz Mahmud Hudaý diýerdiler diye Guddese sirruhu. Gaty zorly ewliýalardan.
tariqi cilvetiye dip Dowlet Osmanyň wagtynda bir zor uran bir tarikatlaň biri wady diye. Şo tarikat Hazreti Aziz Mahmud Hudaýyk muntasab bolup mensup bolýar. Hazreti Aziz Mahmud Hudaýyň da bir zorly uliya bolmaklygyna sebep bolan Hazreti Muhyiddin ma'ruf bir optada pir diýerler. Bulan gurrunlary baldan süýjü gurrunlary we dersleri we bulan taryhlaryna. Ýöne birje gurruny agdasak Hazreti Aziz Mahmud Hudaýy 400 ýyl mundan önce ýaşap geçerlerden. Şu mahal Türkiýe'ye gidiýärler, bilýänler, Asiýa bilen Awropaň arasynda bir köprü we uzak kilometri mesafeti bolan 400 ýyl mundan önce o köprüler ýok. Şonda Hazreti Aziz Mahmud Hudaýy guddese sirruhu bir alim adam, ewliya adam Hudaýdan gurrun bererdi diye. Her jumga gijelerdi. Bu oturjuklar jemaatda falan zatlar, bu oturjuk aňyrty peýgambere wäsil. Oturuşul bolup durýar musulmanlar. Her asyrda bolup dur. Hudaý diýip halwetde 2 nefer bolup oturupdyrlar, 10 nefer bolup oturupdyrlar. Hazreti Abdülkadir Geylani ýa-la Kuddese sirruhu şo welileň wagtyny 70 000 nefer bolup Hudaý diýip oturupdyrlar. Kan kafirlerden gaçyp baryp ýeriňe teklerini otoklar bejerip Allah diýip geçipdirler musulmanlar. Oturuşylyk geçipdir. Hazreti Aziz Mahmud Hudaýy öz wagtyny 400 ýyl mundan önce jymma gyjy Suhanrani ederdi diye. Şonu Asiýada ýaşaýarlardan, bärki ýerde Asiýadan Awropaga baryp İstanbul'a gurrun bererdi diye. Takwalykdan, din diýanatdan. Şonu bir taýmalja bolmaly, bir näse agaçdan bejerilen, şoň üstüne minip, aňryk kesip, jymma gyjalaryny gurrun bererdi. Alhasil bir gün aňryk kesek bolanda hewre iýniken bir olahan derýadan geçmeli, hawada gomly, mawşly tolkun worup duran eýem agdarjak mene. Aňyrdan kan uly märeke gözleşipdi, şoňa Hudaýdan gurrun berilmeli, taraflar ihlasy artar ýaly. Şonu nämetçegini bilmedi diye Hazreti Aziz Mahmud Hudaýy guddese sirruhu aýyna Hudaý ýoludur, Hudaý diýen adam hemişe ýoly açyk bolýandyr diýip Bismillahirrahmanirrahim diýip taýmalyny şu derýa goýup aňryk gaşyny wurk gidenni Hudaý Taalaň emri bilen, Allahyň gudreti bilen iki taraf olokon keşdiler agdarjak bolup duran gowmlar bolupdy. Emma şoň bir taýmaljygynyň iň 2 metrdir, metr ýarymdyr. Şoň özi ýaljak, şo taýsy bir ýazyň güni ýaljak bolup açylyp, hatda şoň iýdi bir hilli süýt dökülen ýaly nur bolup gitdi diye. Sonra ýaňy sellim falan dereden, ýa falan gädikden falan gädige sellim Hazreti Aziz Mahmud Hudaýyň iýnýän ýeri şo gädikden o gädige gitdi diýip, şo ýaňy sellim Hudaý ýoly diýip kan teberrük ederdiler diye. Hudaý ýollydy Aziz Mahmud Hudaýyň özüne de aýtdy, ýok, Hudaý diýip gidilen ýol her hilli mawşlar geleni bilen dogurja gitmelidir. Jame fasad. Bir şäherde ýaşap her kim ýanyna Hudaý diýip bolmaýar musulman, her kim ýanyna din diýip bolmaýar. Her kim ýanyna peýgamber diýip bolmaýar. Özü memleketi İslamyda. Emma şeýle fitne zamanynda bolsa, hejaby raýat etjek adam uly millet ýalaňaçda bolsa hejabyny raýat edip geçer. Doğru gezecek adamı hemişe meydan giýinýär musulmanlar. Ola adamlar da özü bilen tamam bolýan nädir? Kıyamete çellim gidýändir ey musulmanlar. Hazreti Attar-ı Neşaburi diýär: "Ba'de zinguyim na'te Mustafa anke alem yaft az nur eştefa. Seyyidul kevneyn hatmel murselin ahira metbut fahrul evvelin. Set hezaran rahmete can aferin berveyo ber'alu pak-ı tahirin. Anke amet nuh felek mi'race'u enbiya'u evliya muhtace'u. Şut vücudeş rahmeten lil alemin mescidi uşut hemi ruye zemin. Anke şut yareş Ebu Bekr u Ömer eseri engoşte u şak şut kamer. An yeki ura rafiqi qar bud van diger leşkerkeşi ebrar bud. Sahibeş budendi Osman u Ali behre an geçtendi der alem veli. An yeki kane haya u helim bud van diger babi Medine elim bud diptir. Gurrundan geçeyilliptir Hazreti Attar-ı Neşaburi.
Näme barayli anka amet Nuh felek mi'raju enbiya'u awliya muhtaju. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam manevi Hudaý Taala karşyn geçecek. Hiç bir ferişten barıp bilmedik yerlerine seyretmen başlamaklığı musulman oğullar olakan görüründür. İki görürün ma Meraç giyce diýerler. İnşallah şemmeğin erecevaýyň biri gelecek şemme. Cumma giyce inşallah nesip etse Hudaý Taala yetirse selallik turup hoş bolup Ramazan aýyň mugaddemesi araza tutmaly inşallah. Şemmeğin erecevaýyň biri. Erecevaýyň 27-si giyce Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a bolan wakaany edil. Bir giyjäň içinde bolupdyr. Kan gurulňlar we Isra diýerler, Miraç diýerler. Entek bir iki hefte şayet Esra gurulňy bolsun. Esra diýdigi Sure-i Mübareke Esra. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ila'l mescidil aqsa'llezî barakna havlehu linuriyahu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Hudaý Taala Esra diye öz bendesini Mekke-i Mükerreme Kabe-i Şerifeden Mescid-ül Aqsa Beytul Muqaddes'e ekdiye. Oğun Beytul Muqaddes'ten Hudaý Taala uçmaklı ona Miraç diýerler. Biz entek Esra'da gezip bäs Hudaý Taala Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı yerin gözüne bir seyir ettirecek ey musulmanlar. 11-nji mübarek Ba'sat-ı Nebewiden 12-nji girjek bolup duran ýagdaýda Erecewaň 27 gecesinde şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ummahani diýen öz dohtara Musa agasynyň gyzy Hazreti Ali'ň aýallygony Abu Talibyň da gyzy şoň öýünde ýatydy diýe. O mahal olan mehdudesi Safa bilen Merwan arasyndamış. O wagtda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bir ýaş wagtyny Abu Talibyň kefaletinde ýaşaýaka Safa bilen Merwan arasynda bir öýü wady diye bir otagy wady diye. Şu otaqda sonu Hazreti Ummahani getipdir. Fahta diýerler, biradyna Hind diýerler. Hazreti Ali'ň dogany Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da dohtara Musa. Şoň öýüniň jaýyna ýatydy diye. Hazreti Ummahani sonra da on öý aýyrlýar. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ummahaniň öýünde ýasyny okuýdy diye. Sonra yattık dipdir Hazreti Ummahani. Yattık sonra biz erti namaza turuldy. Ey Ummahani sana kan gurrun aýtjak dip melekutdaky geçen asmandaky Meraçyň gurrunyny agzapdyr. Tenha zenany ki Meraçy kamilen Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın özünden eşitip zapt eden Hazreti Ummahani diye. Meraçyň gurrunylar Ummahaniň o gurruny rawayaty aýdýan taryhy orta gelmese muwassaq dälip agdalýar musulmanlar. Ummahani kim? Kıskaca edip berin. Adamsa kafir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam 51 ýaşynda. Sonra Peygamberimiz awahir mübarek ömrüne Mekke-i Mükerreme fetwolandan sonra Ummahani kafir adamsından aýrylyp sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dinine gujak açyp kabul edýär. Ýöne dine gelmän bilen awal iradeti ba. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ummahani başboş denana şondan gutoçylyk etdi diye on takwalygyň arasalygyny görüp şonda Hazreti Ummahani diýdi diye ya Resulallah ey Hudaý Taala tarafdan iýerilen Peygamber Aleyhissalatu vesselam ente ahabbu ileyye min sam'i we basari ya Resulallah sen men gözümden kulagymdan erdeşinken men ýanymda men kabul etsem boljak sen gutoçylygyň ýöne gorkýan nipdir we haqquz zawji azimun adamın haqqı, zawjyň haqqı, öz äriň haqqyny bitirmek gaty olakan zat. Hudaý Taalaň ýany olakan mesuliýeti we gorkýan men nipdir. Eger sana kan hytmat edasam, oglanjyklama, oglanjyk öňkä adamsyndan galan çağalary bolmaly. Olaň terbiýetini ýetişdirip bilmermi hadiýan nipdir. Olara terbiýet etjek bolup barjymada sana hytmatdan, sana etmeli wazifat we ikramdan galan hadiýan men ozurum kabul etdi diye izdivaç etmedi diye ey musulmanlar. Doğru adamlar. Hudaý adam bolup sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dünýeden geçenden takriben 40 ýyl sonra Hazreti Ummahani dünýeden geçýär ey musulmanlar. Şoň öýündäki bolan gurrun awwal bilmeli Meraç ulamalar, mufassirler, tarihdalar gurrun edipdir. Näme dip? Meraç
giýje bolupdyr, gündüz bolanda bolmaýarmy? Hudaý Taala'nın hikmeti musulmanlar görmäni şu zada inanmaly, itiqad etmeli bolansaň, gaty bir Hudaý tarapdan azmaýyş bolansaň giýje boldy diýipdir. Ýogsam eger gündüz bolan bolsa, Mekkäň adamlarynyň hemmesi şu ferişteler gelip Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ı bir sureti oyolukda. Şu mahal siz şundan çıkıp gidenizde näjere sefer edenizde her kim sizin öňüňizden gelse sizi görüşýärler. Şu seferi ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam edipdir. Şu oyolukda bolupdyr mübarek gewresi bilen we her kim de şoň ewünden gelen bolsa şu feriştelerde görjekmi, şu boraky da görjek, şu ýagdaýlar görjek şey musulmanlar. Emma Hudaý Taala giýje dipdir täke musulmanlaryň imanyny azmaýyş eder ýalak. Hazreti Ummahanyň öýünde gyşardy diye Yasin okuydy. Yasin okuyandan sonra gidip Hicr diye Beytullah Şerif'in ýanyna barıp ibadet etdi diye. Şu ibadet edenden sonra yatyk galypdyr Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a vahiy getiren, belki tamamı ediyallary Hudaý tarapdan peygamberlere getiren ferişte haýsy ferişte? Hazreti Cebrail aleyhisselam. Hazreti Cebrail aleyhisselam öz gurrun merýä. Hudaý Taala ferişteler nurdan yaradypdyr. Emma Hazreti Cebrail aleyhisselam'ın mübarek yaradylışyna, hilkatyna bir miktar cennetin kafurundan goşulypdyr. Şonu özüm heyran galardım diye Hazreti Cebrail aleyhisselam, min hilkatim tamamı feriştelerin hilkaty nur. Emma min hilkatyma näme cennetin kafuru goşuldy bilmeýärdim şonu diye. Täke Miraç giýjede bildim diye şu giýje. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Ummahanyň öýünden geldi Hicr mübarekde Beytullah Şerif'in ýanyna istirahat edip ýatyka, Hazreti Cebrail aleyhisselam Hudaý tarapdan gelip indi şonu mübarek davetname gelipdi, Peygamberimiz alyp gitmeli. Emma hiç bir ferişte cüret etmerdi diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýatyka şonu barıp oýandyrmaklygy. Şonda durupdyr şeýle Hudaý Taala dua edipdir. Ya Rabbim Peygamberimizi näjere oýandyrmak bolar? Şonu Hudaý tarapdan ilham boldy diye Hazreti Cebrail aleyhisselam'a ey Cebrail ferişte seni ýangaňy Peygamberiň dawanyna degir diýipdir. Şonu bildim diye kafuryň tabiaty sert, sawuk. Mesalan, Tomsoňyň garfynyň tabiaty sawuk. Adamy ennamyň sawutdy. Ondan şeýle Hudaý Taala tom simel edipdir. Emma birentek miwalar, portugal ýalaklar, ýa bir seri zatlar kış imel edipdir. Äseli kış masraf etmeli. Näme dip tabiaty gerim ennamyň gyzdyrýar. Kışın miwasyny tom siýsen bedene zarar. Tomsoň miwasyny nakşysan bedene zarar. Kafuryň tabiaty sert diye bedeniň sawuk saklaýan bolmaly. Hazrat Cebrail aleyhisselam diye şonu bildim diye Hudaý Taala'nın hikmetini men hilkatyma näme dip kafur goýupdyr. Şonda men yüzüm degiremde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek kızgınjak dawanda degip Peygamberimiz oýandy diye. Gözden bir peygamberiň ihtiramy üçin bir peygamberi edip bilen oýandyrar ýalak tamamy ediyallar getiren ferişten hilkatyna kafur goşýaý musulmanlar. Derecedir peygamber oýandyrjak bolup hilkatyny ütge diye. Ýogsam tamamy feriştelerin hilkaty nur, halis nurdan yaradylypdyr. Emma Hazreti Cebrail aleyhisselam'a şonu bildim diye men cennetten kafir goşulanyň illatyny näýe musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam oýanandan sonra Hudaý tarapdan Hazreti Cebrail aleyhisselam'a ýene bir destur gelýär, buyruk gelýär. Ey Cebrail, arsın feriştesi bolan heýwanlar, insanlar, jyllar her zady ki ýeriň gözüne Hudaý Taala'nın arsyndan iýen bolsalar, şolaň arsyny paýlayan, bölýän hemme zadyň mes'uli Hazreti Mikail aleyhisselam. Ey Cebrail, gitdi aýt, şigice arsy bölmesin, o wezifesini feýlen goýsun diýdi diye. Hazreti Israfil'in wezifesi kıyamata çellim şey dip durmaly. Eline tüýtügi we hatta Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek hadisinde aýdýar. Men Peygamber bolup geldim derhalike Hazreti Israfil aleyhisselam şu kıyamatda deslap adamlar bir ölmeli, sonra direlmeli, iki tüýtük çalınmaly. Şu tüýtügini çaljak bolup hatta bir şah ýalak diýdi şu tüýtük surati. Şu şahın ucunu ağzına degiri ötüy diýipdir. Hudaý Taala'nın buyruğunu gözleşýär, haçan çalmaly bolsa çalınmaly, tamamy mahlukat can täbilmeli. Ondan sonra ýene de
tüýtük çalyp kıyamata çelim. Hemme insanlar, jyllar her näme yerin gözünde jandar bolsa kıyamata garşyn turup gitmelipdir. Hazreti İsrafil şo tüýtüğünü yerine goýsun şu gije dipdir. Hazreti İsrail'in vazifesi tamamı jandarlyň janyny almaly. Şo da şu gije mahlukatyň janyny almaklyk wazifesini goýsun, bir etmel büýrugy bar dipdir. Näme büýrük hemmesi asmandan insin, Peýgamberin ýanyna gelsin dipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam turya. Ondan sonra yine bir Hazreti Cebrail Aleyhisselam'a Hudaý Taala buyruk berýär, destur berýär. Ey Cebrail, sen git cennetten Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a cennetin borakyndan. Cennette aýogluk musulmanlar inşallah hemmeňize nasip etsin. Minip gezjekleri borak minmelliýär. Emma şu boraklyň içinde de cennete Ferdowsda Peýgamberlerin ýaşaýan ýerinde bir boraklar we fakat peýgamberler minmeli. Şu boraklyň içinden bir borak saýlady Allah aýtdypdyr. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam inni gitjek seferi. Şonda Hazreti Cebrail Aleyhissalam aýdýar, cennete bardım. Cennette 70.000 borak cennete Ferdowsda otlap beränini gördüm bir ýerde diýe. Peýgamberimizin özü de aýdýar, borak diýeni gatyrdan akışyk dipdir, eşekden oloqarrak bir ak yüz awadan Hudaý Taalaň bir mahluky dipdir, minmeden çerim cennetde. Şonda 70.000 borak cennetin otundan otlap beränini gördüm. Beýirräkde bir borak ýekejödi, ne iýbiçiýe ne adet ýa aglapdy. Hazreti Cebrail Aleyhisselam gurrun berýär Peýgamberimize. Şonda aýtdym, o narahat bolup aglap duran borakyň ýanyna bardym. Ey borak, sen näme beýlekilere goşulmandyň, iýmandyň diýende onu ey ferişte, Hudaý Taalaň mukarref feriştesi bolan Cebrail Aleyhisselam, men 40.000 ýyl mundan önce Hudaý Taala meni yaratdy dipdir. Yaradanyna arşyň gapdalyna Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek ady ýazyp, şo peýgamberi bir mindirsem da dip gaty arzu edip, doğur beýleki boraklar cennetin arasyndan iýiçipdi, men şo yaradylşym bäri iýiçmäni pikir edemek, bir moga nesip bolamasa nepde şoňa narahat diýdi. Şonda Hazreti Cebrail Aleyhisselam şonal gaýtdy diýe. Aham şu boraky getirenden sonra Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselama ýa oýanan Peýgamberimize bir lähzäň içinde bolan guruluşlar. Peýgamberimize aýdypdyr Hazreti Cebrail Aleyhisselam, "İnnallaha Taala yaqra'ukas-salam." Hudaý Taala sana salam berdi ya Resulallah. Seni çağırya we men seni Hudaý Taala gaşyn ekitmek wezifem ma. Li ay yukrimaka bi karamatin lam yukram biha ahadun min qablik. Bir kerametleri etjek bolýar Hudaý Taala seni bir syýlajak bolýar. Çonkan kynçylyk çekdiň, hamileň dünýeden geçdi, eýmaşyň tiki boldy, kewüşlen ganynyň nolly. Seni Hudaý Taala bir ikram etjek bolýar ki senden öňçäki adamlar ikram edilmedi we senden soňdakiler de bir ikramlar boljak dälipdir. O hem Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam dähret kıljak boldy diye täze okudan turansaň, şonda Hazreti Cebrail Aleyhissalama Hudaý Taala buyurdy diye, ey Cebrail, sen yine wezifäň we git cennetten, cennetin mes'uly bolan Rizwandan suwallegal Kewsar aragyndan dähret kılsyn diýdi diye. Şonda Rizwan bir jaryanatlardan hawary bolup, iki dekmeçýalyk Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselama Kewsar suwundan dähret kılmany iýerdi diye bir legenne awadan suratda cennetin gaplaryna doldurup, munda Peýgamber üsünden bir suw akysyn diýip gusletmäni iýerdi diye musulmanlar. Şon gapdalyndan Hazreti Cebrail Aleyhisselam onu getirenne asmandan yine bir zady alyp gaýtdy diye. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek sellesini üýtgetmeli. Gusl edişi alyp cennetin eýmaşyndan bir eýmaş getirip mübarek cennetten de bir selle getirdi diye. Şonu Rizwan Hazreti Cebrail Aleyhisselama aýdypdyr. Ey mukarref bolan ferişte Cebrail amin, şu sellani Hazreti Adem Aleyhisselam yaradylmadan 7.000 ýyl öňçe orak goýdum dipdir. Ahir zaman Peýgamber cennete mehman boljak, Hudaýa mehman boljak, şo seferine geýilmeli şey diýdi diye. Oham şu gurrun bolansaň cennette şon saklansaň, şoň daşyny 40.000 ferişte tawaf edip, şoňa doga edip, tesbih aýdardylar, subhanallah, la ilahe illallah, her subhanallah, la ilahe illallah da bir salavat aýdardylar diye.
Hazreti Adem aleyhisselamdan näçe ýyl önçe? 7000 ýyl önçe. Sonra Hazreti Rizwan, Hazreti Cebrail'e o mübarek sellen täwil berende ýanky 40.000 fereşte şo bilen inip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama ziyaret etdiler diye musulmanlar. Şu mübarek sellede 4 hat ýazygypdy diye Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammedun Nebiyullah sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammedun Halilullah aleyhissalatu vesselam, bir de Muhammedun Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem şu mübarek ýazygypdy diye musulmanlar. Sonra Peygamberimiz bir hasiriýalyk, bir gaýşýalyk, bir heýwara bir diňçikli bolan, eziýetli bolan kewşi wady diye şonu çykardy diye Hazreti Cebrail aleyhissalam cennetten bir kewş getirdi diye. Ohan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam cennetin suwy bilen gusl edip dehret kılandan sonra şo taada bir ukusy tuttu diye, Hicr diye. Beytullah Şerifin ýanynda bir mihrap ýalak bolup duran Hicr diýerler. Şoň içinde mübarek ukusy tuttu diye Hudaý Taala'nın kanuny şi. Şonda Hazreti Cebrail aleyhissalam ýene cennete gidip cennetten 4 mertebe Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek ömrüne şakkus sadr boldy diye gorsagy ýarylyp cennetin suwy bilen ýuwuldy diye bir şoň Hudaý Taala gaşy mehman bolup gitjek bolany şonda Hicr mübarekde Hazreti Cebrail aleyhissalam ýanynda bir näçe ferişteler bilen Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy şakkus sadr edip gorsagyny ýaryp cennetin suwy bilen mübarek ýüreklerini ýuwdy diye musulmanlar tek narahaty zat bolmar ýal seferde. Ondan sonra Peygamberimiz Hazreti Cebrail aleyhissalam elinden tutup ya Resulullah Mekke'nin çölüne çıkmalı valiyasıydı diye. Mübarek Mekke'nin düzüne çıkarlarını yan Hudaý Taala Hazreti İsrail aleyhissalam, Hazreti İsrafil, Hazreti Mikail'e näme destur verdi? Bir gece siz wazifäňizden azl Peygamberin ýanyna barmalydy. Bir muvakkati bir näçe saat ýalyk Mekke'nin çölünde Peygamberimiz aýtdy, Hazreti İsrafil bilen Hazreti Mikail aleyhissalamy gördüm diye. Maňa salam berdiler. Ondan sonra Hazreti Cebrail aleyhissalam ýanky boraky ki cennetten gelinipdi, on Peygamberin ýanyna getirdi. Şu boraky da Peygamberimiz gaw suratda tefsir edipdir. Gasyrdan kiçenrek, eşekden ulaqarak, heýwara awadan ýüzli, ýymşak, şoň maňraýynda da la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah ýazykdy aleyhissalatu vesselam. Şonu Hazreti Cebrail aleyhissalam ýanky borakyň uýondan tutdu diye fermandan. Uýondan tutup ya Resulullah minniýene Peygamberimiz bir minjek boldy diye mübarek aýany galdyryp cennetin sellesi, cennetin eýmaşy, cennetin kewşi we ennamynda. Şonda bir iýde çekildi diye pikir etdi diye. Şonda Hudaý tarafdan wahy geldi diye Hazreti Cebrail aleyhissalam gitmeň dostuma aýt. Ey Cebrail näme dip iýde çekilýär, näme pikir edýär? Onu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ey dostum Cebrail, Hudaý Taala maňa ikram etdi, syýlak etdi. Maňa cennetin lebasyndan, sellesinden, kewşinden geýdirdi. Mukarrab ferişteler menden şirim yere indirdi. Salam berip durlar. Men Hudaýa garşy şey dik gitjek. Nemet üstüne nemet, ikram üstüne ikram. Emma işdiçken kıyamet boljak. Kıyamet bolanda men ummetim garny aç turjak. Men geýen eýmaşlam ola geýjekler Arasat meýdanyna eýmaşlardan ýalaňaç boljak. Kän günäler bilen marjaklar, agyr-agyr ýük günäler bilen marjak, kemçilikler bilen marjak. Şolaň ýagdaýy näme bolýar? Men özüm syýlananyň pikir edemek, şolaň teklifi näme bolýar diýip şoňa narahat diýdi. Şonda Hudaý Taala diýdi diýe, "Şigiýje sen bir syýlanmaly, giýje, şigiýje bir seni hoş etjek giýjem. Ya Resulullah, sen hormatyňa seni syýlaýşym gel kıyamatda ummetin syýlajak" diýip bir boşlugy berdi diýe musulmanlar. Bize dersdir. Her kim öz dersini alsın. Bize dersdir. Azyjyk malyň känelerini, azyjyk öýüň awadan bolanyna, azyjyk bir milletin arasynda ihtiramyň artanna, ýa bir sen Hudaý üçin ýaşap bäkäň saňa bir zat degen zat edenne biz näme diýäsek musulman? Biz nemetiň içinde neçe hoş bollugy sen Hudaýy ýada salman. Neçe hoş bollugy Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamy ýatdan çykarmaly ey musulmanlar. Ondan sonra Hazreti Cebrail aleyhissalam şu aýany okuydy. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yevme nahşurul muttaqina iler-rahmani wafda. Kıyamet gün bir güni ki aýy mübareke. Kıyamet gün bir güni ki Peygamberin ummetini fawç guruh edip Hudaý Taala gaşyn ekitjek diýipdir. Erdeşi tanıyaýlyň ey musulmanlar. Şonu Borak Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı mindirenne
cennetin boraqı bir zarladı diye ya Resulallah sen minip duğun men arkama men de senden bir dilegim madidi diye. Men akitmelsen asmalara nireyki Hudaý Taala aýtsa şoňa akitmeli. Ýöne men sana bir islegim madidi diye. Peygamberimiz aýtdy diye. Aýdy we sen näme isleýän bolsaň onu ya Resulallah cennetde men yaradylyp sen zarlap durşum. Şuun kun men hewasyma ýetdim. İşdi de kıyamet boljak. Men de cenneti ewirip akitjekli işdi. Sen memuriýetin tekmil bolandan soňra kıyametde men senden daşalarmy diýen nitdi. Ağlady diye şeýdi musulmanlar. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ey Borak sen narahat bolma. Dünýede sen men işim ýal cennetde de sen minip gezernidi diýe musulmanlar. Şonda mübarek sefer başlaya Hazreti Cebrail Aleyhisselam mübarek Burak'ın uyonundan tutya Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da mübarek cennetin lewasy bilen Burak'ın üstünde oti. Sağ tarafında 80.000 fereşte, çep tarafında, sol tarafında da 80.000 fereşte nigahban bolup uğrajak balalarını Hazreti Cebrail yine bir vasiyet etti diye Peygamberimize. Ya Resulallah bir vasiyet basaňa diýdi diye. Mene Burak'ın uyondan çeken yol açık giderin sen öňünden neydi diye. Sırtından da Hazreti İsrafil aleyhisselam işti gurrun gelecek. Hazreti İsrafil aleyhisselam izinden geçecek. Sağ taraf, sol taraf, her tarafta 80.000 fereşte. Şonu vasiyet etti diye. İnşallah işti bar Beytül Muqaddes'e yana didarlaşıp gurrun eder. Yöne yolla bir seni gıygırasa ya Resulallah ya Muhammed diyse aleyhissalatu vesselam kulak asma deydi diye bir vasiyet. Ya bir senden bir zat dilasa kabul etme deydi diye. Ya bir senden bir sorasa cevap vermersin, keplemersin fakat seferin bilen bolarsın deydi diye. İnşallah Mescid-ül Aqsa'da tamamen peygamberlerin namaz okuyan yerinde iştihatlaşarsıydı diye. Şonda Hazreti Cebrail aleyhisselam mübarek uyonundan tutup Hazreti İsrafil aleyhisselam da atın üstüne eğer goýulýa zin. Zinin üstüne bir baý adamlar minenne zin puş diýerler berden fars zabanyna. Eğerin üstüne bir zat goýýarlar ki şu üstüne minýän arwabyň eýmaşy hafa bolmar ýalyk. Ya şu at derlese şu deri oňçulwaryny lebasyny ýag etmer ýalyk, suw etmer ýalyk bir zat goýýarlar diýe. Şonu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın cennetten gelen Burak üstünde de şu eýeriniň üstüne, zinin üstüne bir parça wady diýip awazdan naqış vurulan bahal daşla bilen üsi gaşlanan şoň iki tarafından sallanyp duran Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sırtyndan Hazreti İsrafil aleyhisselam şu zin puşun guşesinden tutup barýar diye seferde. Sırtından fereşte, ondan fereşte, kaptandan her tarafta 80.000 fereşte. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek seferin başlanýanda narahat bolup bir form utandy diye öwünden olakan fereşte, sırtından olakan fereşte silanyp da iki kaptaly bilen Peygamberimiz fereştelerden özür etdi diye. Size de kıyın bolly, eziyet bolly diýdi diye. Şonda Hazreti İsrafil aleyhisselam diýdi diye ya Resulallah sen beýdime men sen şey zin puş diýär şu eýeriň üstünden örtüp duran parçaňy tutmaklygym şu mahal şat maňa nesip etmeklik men näçe ham müň ýyl Hudaý Taala ibadet edip aglap dile bolan zadym diýdi diýe. Onda näçe edip Peygamberimiz sorak etdi. Şonu ya Resulallah men arşyň eteginde Hudaý Taala ibadet edýärdim. Näçe müň ýyl ibadet edemden soňra Hudaý Taala diýdi diye ey İsrafil ey mukarref fereşte sen kan hyzmet edip Hudaý Taala'ny begendirýän sana ikram etjek näme dilesen berjek diýdi diye. Şonda men diýdim diye ya Rabbim sen mübarek arşyň eteginde kudret bilen yaradan olakan arşyň eteginde ibadet etdim. Şu arşyňda da öz mübarek adyň ýanyna ahir zaman peýgamberiň adyny ýazypdyrsyn. Şi näçe müň ýyl eden ibadetimiň mukabelinde senden dileýän zadym şu peýgambere men bir kıyamet bolmaka bir hitmet eder ýal bir forsat berdiýdi diye. Onda sana şu ahir zaman peýgamber geljek bir näçe wagt eziyet çekenden soňra özüme mehman edip bir davet etjek, asmalara aýlanjak. Şonda ýeriň ýüzünden ta asmalara aýlanmany sen şu zin puş diýen parça arapla gaşy edi. Şu gaşyasyndan tutmaklyk sen hitmetiň diýdi diye sana berilen paýşa diýdi diye.
münglerçe ferişte ibadet edip, münglerçe yıl ibadet edenden sonra mukarreb ferişteler gelip şu peygamberin zihin puşundan tutmaklık näse müngil o da mukarreb ferişte ağlap dilevallı diye minip duran adamın derecesinden havarmız var müslümanlar. Şu peygamber bize olugu, şu peygamber kıyamatta bizden çirim ağlayacak, bizden çirim kıyınçılık çekecek müslüman doğallar. Şonda yolla yan Beytül Muqaddas agaşyn uğrarlaryny Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sağ taraftan bir ses eşitdi diye la ta'jal fe inneke ahta'ta tariqa. Ey Muhammed diýdi Aleyhissalatu vesselam beter gaty var ýan diýdi diye sağdan bir ses eşitdi diye seferde ýoly ýalňyşdan ha diýipdir. Peygamberimiz Hazreti Cebrail Aleyhisselam wesiýetini ýadyna salyp gözlemedi de kulak tasmadı diye. Çift taraftan da bir şey deydi diye. Yanlıştın deydi diye. Dur yanlıştın deydi diye Peygamberimiz iltifat etmedi diye. Sonra anırrak baranna bir zenana göründü diye avadan bedegli Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a diptir. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir lahza bana vakt verecek mi? Sana bir gaýpdäki yatan bir serlerden, sana serlerden, esrarlardan gurrun verecek diýip bir daýga dur diýdi diye. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam oňa da kulak asmady diye. Şonda aňyrrak baranna bir yerlerde ibadetten şimdirýärler, şonda Hazreti Cebrail Aleyhisselamdan Peygamberimiz sorady diye. Ey dostum Cebrail, şu sağdan biri ýol ýalňyşdyň diýdi, çepden bir şey diýdi. Sonra da bir denana geldi. Kim şuly diýdi diye. Onda ya Resulallah Hudaý Taala seni sakladı amanna. Şu sağ taraftan gelen Yahud dini tebliğ üçin sen ýanyňa geldi diýipdir. Eger kulak asan bolsaň ummetin hemmesi Yahud dünýeden geçerdi diýipdir. Çift taraftan gelen Nesraniyet dini tebliğ etýän şeytanlydy diýip. Eger şoňa jogap beren bolsaň ummetin şodur şu Nesrani we dünýeden geçerdi diýdi. O zenana da Hudaý Taala dünýäni sana zenana suratda kökezdi diýdi. Eger sen şu zenanak bir zat diýen bolsaň, wagt goýan bolsaň, ummetin hemmesi dünýäň ýerine ağlanıp geçerdi diýdi. İman kabul etmerler diýdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şükür etdi diýe, hoş boldy diýe, elhamdülillah diýip. Sonra sorady diýe, ey dostum Cebrail, ýolly bir daşyň deňesinden geçdik biz. Şu daşdan ýöne loňga daş bolmaly, olakan asmanyna. Şu daşdan suw çykýar. Şu suwda bir form bolup öwürlip ýyzyna girjek bolýar, girip bilenek, ýol tapanak. Näme çykypdy da zol, girmäne jaý ýok. Şu näme diýende onda ya Resulullah Hudaý Taala sana kän hikmetler kökezek. Bir hikmetiniň biri şu, daşdan çykyp duran suw adamyň agzy diýdi diýe, agzydan çykan kep diýdi diýe. Kep çıkandan sonra öwürlip agza salyp bolýan nädir? Kepläňde huşyar keple şonu ders etdi diýipdir. Ey dostum Cebrail, ýolda ýene bir zat gördüm. Bir 3 adam gördüm. Biri beter garry adam. Biri de yarawsız adam. Garry bolmaly, yarawsız, ýöne ysgyndan gaçyp ýatan adam, biri de jawan. Şolaň birden birini saýla diýdiler, allydylar. Men şonu jawan oglany allym diýipdir. Peygamberimiz Hazreti Cebrail Aleyhisselam hoş bolup esepte ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulullah doğrusyny arlyň sen diýipdir. O garry diýene dewlet diýipdir. Dewlet diýeni mala mulk aňyr bäri. Dewlet diýipdir. O garry diýeni. O ýerde yarawsyz bolup ýatan o baxt diýipdir. Hoşbahty aqbally baxt diýipdir. Olardan ýüze urupdyrsyň. Çon dewlet diýen zat aýlanypdy. Bir gün seňde bolar, sen üstünden ýeleser, bir gün oň üstünden ýeleser, olar aýlanyp duran zatdyr, dewlet diýipdir. Ona almadyň diýipdir. Baxt diýen zat hemişe adam hoşbaht ýaşap bilmeýär, käde kösenäýär, onna alan bolsaň bolmady. Emma o ýaşaglan o parahatçylyk diýdi diýe. Jan saglyk, afiýet diýipdir da araplar. Afiýet diýen jan saglyk da afiýet bolýar, emniýet da afiýet bolýar. Agzy birçilik da afiýet bolýar, ırsa afiýet bolýar. Sagamanşy hoş bolup ýaşamagy afiýet diýe. Sen şu afiýet ýaşagyny alalyň sebepli ummetiň da afiýetde ýaşar diýdi. Gaty Hudaý Taala tarapdan rahmat bolup gelen ferişte musulmanlar. Şonu ey dostum Cebrail ýene maňa bir zat diýdiler. 2 gap getirdiler, agzy örtügli.
şoň haýsy birini aljak diýdiler. Bir süýt diýdiler, bir arak diýdiler diýär. Şarap da. Şonda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam süýdi içipdir, süýt bir gawuz atdy. Hazreti Cebrail Aleyhisselam diýdi diýe: "Ehdeyte li ummetike et-tariqal mustaqima." Ummete ýolun kökezdiň diýdi diýe. Eger sen şolaň peýgamberi bolup, rahnamasy bolup, Hudaý tarapdan şolaň rehberi bolup durup da eger araq alan bolsaň ummetin hemmesi tamamy edýarlaryň haram eden zadyky hamry bolsun, ummetin köpsi araq bilen dünýeden geçerdi diýdi. Süýdi aldyň diýdi, şoň hormatyny, şoň bereketini ummetin köpsi agzy hamyrdan, araqdan pek bolup geçer diýdi. Sonra aňyrda maňa 2 käse getirdiler. Ey dostum Cebrail, birine su var, birine bal var. Şon içdiýdiler, men ikisini içadım diýipdir. Hazret Cebrail Aleyhisselam hoş bolup, yine de dogry ýola kökdüşdiň ya Resulallah. Su diýen zada kırlygy aýrýanlar, patadaky su günäni ýuwmak diýipdir. Bal diýen zatda hemişe durumly taryhyň gyzasy ýok da balyň hiç. Müň ýyllar üstünden geçse asl bal bolsa taryhyň gyzasy ýok. Negahdarynda da gerekdir. Bal diýende galmak, baka diýipdir, daýlanmasyzlyk. Ummetin kıyamete çeliyim galjagy we su diýeniň de sen ummetin zol Hudaý Taala bir näçe zadyň bahana sebepli jymga, aýtnama, tesbih sebepli günäsiniň geçilip durmagy diýdi. Nigmatdyr ey musulmanlar, manevi sefer. Şonda Medine-i Munawwara ýetdiler diýe ýollar. Umuga Yesrib diýerler, Medine-i Munawwaraň kan ady we bir ady Taýbe diýerler, gaw şäher diýdi. Ya Resulallah, Taýbe gellik inni diýipdir, Taýbe. Ştak ineýli bir ibadet edýeli üçin sen işti hicret etjek, ştada hemişe watan edip, ştada dünýäden geçip jaýlanjak ýeriň, ştada bir namaz okuýaly. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek Medine'de bir namaz okuýdy diýe ştada düşüp. Sonra aňyrak bardylar Mesirde Hazreti Musa Aleyhissalamyň Hudaý bilen kepleşen ýer Tur Sina diýe otak barıp bir ibadet etýärler. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dünya gelen yer hurman eteğini Hazreti Meryem'den dünya gelýäni Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın kudreti bilen şu hurman ýanyna barıp ibadet etýärler. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y galan seferler inşallah gelecek hafta aýdyr. Yeni bir ýagdaý kökediýärler. Bir garra adam bolmaly. Odun ýygnyňa, daşyna bogýa, daşyn boğandan sonra şu oduny göterip bilenek. Yine gidip oduny ýygnap, şonu ýalaga edip ikisini bile göterjek bolýar. Ey dostum Cebrail, binäme ýagdaý diýenni, onda bir heris adamlar, kanaati ýok adamyň mesal diýdi diýe. Göterilip bilmän duran arasy wa şonu ise dünýeden geçýänçä boljak, yine de ýygnyňa ikesletjek bolýar diýdi diýe. Seyro sefer entek edamasy wa Beytul Muqaddes'e entek baranakla barandan sonra acayip görünme. İnşallah on gelecek hafta aydar. Ey musulmanlar, bir kısaca dersine deyin. Ders şey haftadan bir aytdım 15 mawzu, 20 mawzu şayet metleplerden ders almalı olsun. Emma muhim ders bir mesal bilen tamam edeyin. Bir wagt bir jawan oglan bady diye. Jawan oglan istihdam boljak bolup edarlara rahatları özi müşahhasatyny berýän bolmaly. Mesela falan reştemma, men falan işe girecek, falan işe girecek agahileri izarlayan bolmaly. Şonda bir gün bir gurrun boldy diye. Şo jawan oglanyň özi gurrun berýär. Istihdam boljak bolýar. Imtihan berjek boldum, erti bilen turdum. Subhanamy idim, duş aldım, arasalandım. Şonda çykjak bolamda gerşimden bir hakdy diye şeydim. Görsem dädem diye. Kulüpdü men gözüm bakyp şonda maňa bir zat diýdi diýe. Bir miktar pul jaz berdi diýipdir. Ýanky jawan oglan. O maňa da aýtdy, hemişe ogul bernamalja ýaşa. Diqqat dur, işiň pokta bolsun. Özüňe de etimadyň bolsun. Bir de her hili soragda bolsa gorkmagol diýipdir. Soragdan gorkma diýipdir. Daýawdyr, bernamaljadyr, jiddidir. Özüňe de etimadyň bolsun diýip bir 3-4 zada aýtypdyr. Özüňe etimadyň bolsun, jiddidir, soragdan gorkma, bernamaljadyr diýipdir. Bir bernama bolma diýipdir, şelahta bolma diýipdir. O men niýe dädemiň bu kefine ruhiýe alyp hoş bolup gittim diye maşina minnim, kredi tutup bazara düşdüm, bardım, edara vardım, istihdam boljak, yani imtihan alınacak, azbun alınacak yere vardım.
Evimden bir negahban bolar, rahnamay edip duran bolar, falan osakta imtihan alınacakdır, falan yerde sendeli koyulanlar deyip intizaramda şova, aslında evimde adam yok diye baran edaramda. Edaran gafsından girdim, hayyadını gördüm, hayyatta bir bakça olmalı, pel olupdu. Şu bakçakta bir, mesela bir istihdam bolan adam var, bir negahban bağıbanı var şu edaran. Şu gidipdir bir pel sudan dolup hayyadı vayran su akıvati. Men dedem aytti, oğul hemişe bernamalca yaşar. Dikkat dur dedi. Men öz vazifemde ayşı su israf olup duranlar deyip şoň şiirine bir miktar kemdim, şilengi de aňyrkyp pele goýdum. Bir mogada deşi bir ýekidem bolsa gelip ýetişdim, men mesullydim diye. Aňyrrak bardym, inni asli gaftan girjek bolum, gafyň deskiresi çykywaty diye ýere gaçsak bolupdy. Dedemin aýdan ýadyma düşdi diye, bernamalja bol, oğul arassa ýaşa. Her zat öz wagtyny. Men de onu özüme ehsas mesuliýet edip, ay başka edenden goý men edeýin diýip, şonu gawja bejerdim diye jaýyna sallym diye. Oham salona girdim diye günnüz penjaralardan günün nuru düşüwati, ışıklar yanıpdy hemmesi. Ay näme gerek şu ısraf diýip öýdäki sevgili ýerlem ýadyma düşüp lamplaryny söndürdüm diye. Aňryk bardım diye asli otaga, azmun alınacak otaga balamda görsem hemme şeýle oty şahsiýetli gelipdir, sawatly adamlar. Şonda aňyrda bir otakda imtihan alýarlar tek-betek. Her imtihan berýän bir daýga ýetmän çykýar diýip merdut bolup. Her imtihan berýän men özümden tamam özüm diýip bir diýweti doktoramma, bir diýweti fowqa lisansymma, falanymma diýweti bir harçda okyp gelipdir, bir falan ýerden medrek alyp gelipdir. Men de sadece öz ýurdumda okuyan adam, men de tamam ýok diýe. Şol ola çykýar bir daýga ýetmän merdut bolýar diýe. Ahir meni çağırdylar diýe. Men de girdim diýe şu otaga. Giremde 3 nefer oty öwümde güllüle diye. Kabul boldun diýdiler diye. Onda nämen kabul ýetdi menden soraňyzak diýende şonda diýdi diye biz asl almal imtihany allyk senden. Bize bir edaran bernamasyna dakyk bir şos tarafdaja bir edepli, bir resmiýe bir jaýylja adam gerek. Oham munna sorak bilen bilip boljaklar, hemmesi jogap berjek, emma şahsiýetler biz bilip biljekler. Biz emeli imtihan allyk. Haýatdaky biderek pozulup duran zatlar bilen hemmesi merdut boldy. Diňe sen kabul boldun diýdi diye. Sen ýaly adam bize gerek diýdi diye. Ey musulmanlar, dünýä emeli imtihanyň içindedir. Hudaý Taala seni ondan garyp getirýär. Hudaý Taala seni bir yzawy enata bilen ýa yzawy oglan uşak bilen ýa bir harap bolup duran zindigi bilen azmaýyş edýär. Dünýä nämedir? Dünýä Hudaý Taalaň imtihany emelisidir. Gerek yerine geçmeli bolar, gerek yerine ağlamaly bolar günahkarsyligi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam seferde ýagamda uç gitdimi? Ewnçe ummetini gaýgatdy, lebas giýip hoş bolup inni jennete gaşyn uğrajak bolany ummetini gaýgatdy. Öz mesuliýetini öz ýada saldy. Peýgamberiň ummeti bize musulman doglar. Gerek yerine çağalary edip bermelmi, gerek yerine geçmelmi, gerek yerine tenbih gerekmi? Aýdýana dersi şodur şu doglar, ders almak gerek, emeli imtihandan geçecek bolayly. İkilenci musulmanlar gaty giýji ýatmak hakşyny bir kabul edin menden. Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň din we şeriýeti bize nesip etmeklik, Hazreti İsrafil Aleyhissalamyň ibadetini we arşyň etendäki ibadetler bilen Peýgamberiň fakat zin puşunyň ujundan tutsam bolýar diýipdir. Şo peýgamberi ey musulmanlar, ümmeti Muhammedi we Aleyhissalatu vesselam şoňa bir defe dua edip şeýle boldukmy? Müntümen harz edip şeýle bolduk. Ýok, dünýä getiripdir Hudaý Taala ümmeti Muhammedi dünýä getiripdir Aleyhissalatu vesselam. Ehli sünnet we cemaat edipdir. Bir dua etmedik, bir defe de gadam atmadyk, bir defe de göz ýaş edemedik, bir tümen harz edemedik. Hatta agal isteýän adam şu inşallah şu peýgamberiň kıyamatda hem zawar bolup ýaşamagy nesip etsin inşallah. Şu ýollar erti bilen turaňyzda ýa ýatjak bolaňyzda kıyın zatdadyr. Elhamdülillah ala ni'matil iman. Elhamdülillah ala ni'matil islam. Elhamdülillah ala ni'matil Qur'an. Elhamdülillah ala ni'matin nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Şunu kan aydın. Ya Rabbim iman nesip ettin şükür, İslam nesip ettin şükür.
Kur'an-ı Kerim'i bize iyi verdin. Kur'an'ın izine düşýän ettin. Şükür. Ahir zaman peýgamberi ümmet ettin. Şükür diýmen. Geçen ümmetlerden bolupdyr diýe musulmanlar. Bir wagt Musa aleyhissalamyň ümmetinden bir adam mady diýe. Günne gece yatmaka şu dogany derdi diýe. Eger Musaň aýtýançyn bolsa gönönüm diýerdi diýe. Yine bir adam madı diye şo bilen maasir bile ýaşan, elhamdülillah Musaň ýerine düşmek nesip etdi diýdi. O bir kafir geçdi, o bir musulman geçdi. Näme diýip? O bir miktar kadrını bilmän biedep bol, bir miktar şek etdi diýdi. Eger sen hak bolýan bolsa diýip. Hakyň gurrun, nahakyň gurrun däl. Elhamdülillah diýsek, ine heme fesada fahşaň içinde Hazreti Aziz Mahmud Hudaýy ke tolkunyň içinde saglam marşýal. Ine heme fesada fahşada iman bilen geçmek her kime nesip etýänlerdir. Maňa sana nesip etipdi. Hudaý Taala şükür edelim. Hudaý Taala belkim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek hormatlarynyň hormatyna Hudaý Taala şoňa ümmet edip kıyamatda şu beýik insan bilen hemjewar bolup ýaşamak özümize içerlemiz bilen dogan gandaşlymyz bilen hemmemize nesip etsin inşallah. Nefere bir elhamdülillah ötülere dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.